Nesip bolsa Arat alyp bereýäs. Ýol ugra nirede toý bar bolsa geçer ýetişdigimizçe. Entek görşümiz ýaly Maryň çäklerinde hem-de Sakarçägede toýda görüşeli, toýda didarlaşmak nesip etsin diýýäs. Essalawmaleýkim bagtly döwrüň bagtyýar adamlary Toýlara bir aýlanyp özüm gutlaýyn diýdim jigim gutly bolsun. Biz Murgapda rabota gelýäris. Goýber. Näme? Salowmaleýkim adamlar. Kolap barýan ýaly. Salowmaleýkim adamlar. Agşamy haýyrly bolsun. Toýlar toý bolsun. Beh, tüweleme. Howadan bir başga. Salowat geleje. Gutly bolsun toýlaryň. Hawa, tüweleme gözüň aýdyň. Hany. Ýagşy mine kakady. Ha, tüweleme, tüweleme. Ýüzi gözüň maňa derek sen gulluk eden ýaly. Ha? O gulluk etdimi? Ha? Oňat oňat diýen bilen oňat oňat diýişine çykdajylara oňat boldy. Eý tüweleme hälem ýok ana bir zat ýetenok diýen. Ýagşy şowy şu wagt Maryda Sakarçägede Murgapda indi şu toýuň üçüsi baran toýum gullukdan bolup dur da hawa perişde ýaly täzeler açylyp toýlar toýlasyn agtyk ha agtygy ine aý şowlupdy aý tüweleme tüweleme ine bir bagtly ine Sen göwün türkmen diýýär-ä hawa janyň sag bolsun meselem belet bolsun. Siziň fanatyňyz Nesibe Deňiz gaty gollaýandyryn tiktokda hemme ýerde Allah razy bolsun. Sag bol, sag bol. Sag bol abi. Sag bol. Ömrüňiz bolsun. Sag bol. Sag bol, sag bol. Toýuňyza gerek abi nesip bolsa. Alsabanyň üsti bilen Mara geldik. Hawa, ondan duýdansyz toý gutlamaga Sakarçägä gitdik. Ondan çykybam ýetişdigimizçe Murgabyň obalarynyň birine bardyk. Ondanam çykyp ýene-de bir ýere toý gutlaga bardyk. Hawa, garaz, hemmäňize köp sag boluň. Penajana-da sag bolsun aýdýas. Saidjana-da sag bolsun aýdýas. Şu ýörite söz berip, gaýdyp bilmedik. Agalam Amanjan kakasyny entek kakam eçenok. Hawa, oňa dogry düşünmeli. Azatjanyňam gelin ugratmady. Oňa-da men dogry düşünýän. Hawa, nesip bolsa ýeneki toýlarda görşeliň. Hawa, nesip ýene hyzmat eder. Iliň güni bolmasa, aýyň güni dogmasyn diýýän. Rabotaýyn. Ha, boldy, boldy. Bilýän-ä bu jaýy. Bir ýarym ýyllykda, iki ýyllykda guran jaýyňyz Iki ýyllykda, iki ýyl töwerek boldy-da. Tüweleme. Baglar eýýäm ýetişipdir-ä. Baglar ýetişdi. Aý öň geleňde kiçiräkdi-de baglar. Hawa, howla seret. Hawa. Howasy bir zada degýän. Bu jaý başy kim bi? Bu oturylýan. Ha, oturylýar suwjagada bakdy ha içine. Aynen daşky oturylýan ýerde. Ha. E ot neme mi bir näme diýdi orada ýöne otur. Ha, bir daş- Donduwadaky ýere bu oturylýar. Ha. Hawa be. İçä bet bolmaly. Öýüň içi gowudyr. Aha. Birini Gäbe kuhnya bardy. Hawa, kuhnya. Ay sala. Mramordyr polnusty. Kim bardy? Ýo bilýän bu jaýa hemme goýlan zatlary lýustradan, krustal, ýa-ki plan, Swarovski daş zat diýerler. Ha, hawa. Şoň nämesi goýlan bolsa goýuldy dara. Bärde ne saunasy, basseýkasy bar. Be. Saunadan çykdyň, gön basseýka. Saunadan çykdyň, basseýka, basseýkadan çykdyň. Bärde kuhnýajygy. Duşumyzam bar. Ha, kuhnýajykdan garak gurak etdiň. Gözüňe näme gelýär? Ine. Gostinny komnatymyz. Ine-de gostinny da. Kaminjagaş. Ine hakyky bir indiyski kinodaky betler bolýar-a. Hawa. Ine şeýtdirip oturyp gürleşilýär-a ýokardanam. Ikinji staždan bilen guda bolup otyrka ikinji stažda seredýär. Da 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 da. Şol. Oğlum gel bäri. Aý ýagşy. Howalandyryş sistemasy üýtgeşikmi? Hawa ýok. Kondisioner zat ýokdur asyly. Hawa asyly zat ýok. Hawa. Patoloşny. Ine gel olar ikinji stažyny görkezeýin. Ikinji stažynda-da 3 sany dynç alynýan otag bar. Ýakup. Daş edipsiňiz-a. Prosta kadr nokat nokat jaýy aljaga belki doly maglumat gerekdir. Tomaşa ediň. Rabotaýyn.